Lewapda köpçülüklerin transport serişçileri mecburi paýta ýygyma çekilýän büdjet işgärlerini paýta gatnatmagy mecbur edilýär. Lewap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenawatdan Hojamaz etrawyna hemde Amydiriýa we Kerkiçi şäherçilerine şeýle-de agdalýan ilatly nokotlardan owalara gatnaýan köpçülüklerin transport serişçileriniň hereketine yerli ýaşaýjylar üçin bökdönçlük döredildi. Bu ilatly punktlaryň arasyna gatnaýan awtobuslar mecburi paýta ýygyma çekilýän büdjet işgärlerini daşamaga mecbur edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy 9-njy oktýabrda howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine maglumat berdi. Hojamaz Türkmenawat, Amydiriýa Türkmenawat, Kerkiçi Türkmenawat aralygyna gatnaýan awtobuslar, şeýle-de etraplar bilen owalaryň arasyna gatnaýan awtobuslar inni büdjet işgärlerini paýta ýygma gatnadýar. Şol sebäpden yerli ýaşaýjylar şol sany okuwçylar transport meselesini kötenýär diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp habar berdi. Türkmenistanda şu günler paýta ýygym möwsümi dowam edýär. Regionlarda häkimetler paýta ýygym möwsümine girişilmegi bilen yerlerdäki köpçülüklerin transport serişçilerini ýygyma köpçülüklerin çekilýän büdjet işgärlerini gatnatmak üçin ulanýar. Lewaplylar her ýyl paýta ýygym möwsüminden bu problema bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar diýip Lewaply bir ýaşaýjy atlandyrylmalyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Her hojalykda maşin ýok, hususy taksileriň hereketine ýol berilmeýär diýip ol agdalýan problemanyň töweregindäki ýagdaýlary düşündirdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Lewap welaýatynyň çägine hereket edýän hususy mikroawtobuslar soňky bir aý bäri polisiýanyň ýol gödäwçiligi ullugynyň etraplardaky jerime duralgularyna saklanýar. Işlemek üçin ýaşamak üçin tas şert ýok diýse de boljak diýip yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeşlikde zeýrenli. Türkmenistanda dowam edýän paýta ýygym möwsümine Balkan, Ahal, Mara we Lewap welaýatlaryna 11-nji sentýabrda, Daşowuzda 18-nji sentýabrda resmi derejede girişildi. Şu ýyl Türkmenistanyň gowa çekmek üçin 550 000 hektar yer taýýarlanyp, ondan 1 milyon 50 000 tonna hasyl ýygnamak gödeňinde tutulýar. Halkary hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanyň paýtaçylyk pudugyny häkimetleriň mejburi zähmetden peýdalanmagyny ýygyderli tanqid edip gelýär. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherindäki orta we hünär mekdeplerinde okuwçy gyýylar bilen ýygnaklar geçirilip, olara edep terbiýe barada öwüt ündöwler berildi. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewapdaky habarçysy şeýle duşuşyklaryň geçen hepdäniň dowamynda geçirilendigini aýtdy. Lewap welaýat kadyýet, prokuratura, polisiýa, bilim we saglyk goraýyş edaralarynyň işgärleri orta we hünär mekdepleriň okuwçy gyýylar bilen ýörite ýygnaklary guramalaşdyrdylar. Olar bu ýygnaklarda gyýylara edep terbiýe, päklik arada wagyz netihat berdiler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 9-njy oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şeýle ýygnaklar Türkmenawatyň beýleki orta we hünär mekdepleri bilen bir hatarda şäheriň 2-nji, 4-nji, 9-njy we 13-nji mekteplerinde geçirildi. Habarçy ýygnaga gatnaşan saglyk we bilim işgärleriniň hemde okuwçy gyýylaryň ençemesine salgylanyp, şeýle duşuşyklaryň geçirilmeginiň sebäpleriniň durmuşa çykmadyk we ýetginjek okuwçy gyýylaryň gowreli bolmagy bilen bagly wakalaryň has köp göze ilmegi bilen baglanşyklydygyny aýtdy. Soňky aýlarda, hatda soňky ýyllarda okuwçy gyýylaryň gowreli bolmagy we çağa dogurmagy bilen bagly ýagdaýlara has köp duş else bolýar diýip, habarçy saglyk we bilim işgärlerine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Lewap welaýatynyň prokuraturasyndan, bilim we saglyk saklaýyş bölümlerinden şeýle-de 2-nji, 4-nji, 9-njy we 13-nji mekdeplerinden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Azatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagt okuwçy gyýylaryň köpüsiniň enatasynyň gazanç etmek üçin daşary ýurtlarda zähmet çekýändigine, şol sebäpli çağlara olaryň baba mamasynyň ýa-da dogan garyndaşlarynyň eseban edýändigini belläp şeýle diýdi. Çağlar bilen olaryň howsarlary enatasy ýaly gyzyklanyp terbiýelep bilmeýär we olar ünsden düşürilýär. Şol sebäpli okuwçy gyýylaryň arasynda gowreli bolup çağı dogurmak ýaly wakalara duş gelse bolýar diýip, habarçy Türkmenawatly bir muallimyň sözlerini titirledi. Belläp geçsek, soňky ýyllarda ýurtdaky ykdysady kynçylyklary, işsizlik, ady karytlarynyň we hyzmatlaryň gymmatlamagy bilen bagly türkmensanlaryň eklenç gözleginde daşary ýurtlara gidýändigi, ýurdun welaýatlarynda tas her bir maşgaladan azyndan bir adamyň Türkmensanyň daşynda dy barada Azatlyk radiosynyň habarçylary ençemegede habar beripdi. Şu ýylyň aprel aýynda Lewap welaýatynda enatasy Türkiýede işleýän çağalaryň dogan garyndaşlaryndan dilhata alınıp, çağanyň howsarlaryndan onuň özleriniň gözegçiliginde digini we haýsydyr bir hadisa bolan ýagdaýynda
da jogapkärçiligi öz üstüne alýandyklaryny tasdiklap gol goýmak talap edildi. Sakarçägede bir bankomat işleýär. Lewabyň dermanhanalarına tölew terminallary işlemeýär. Adamlar soraýar, plastik kart näme gerek? Türkmenistanyň dürli regionlaryna ilatyň bankomatlardan öz bank kartlary arkaly maliýe serişçilerini nagtlaşdyrmaklary bilen bagly problemalar dowam edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. 8-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy Mary welaýatyna ilatyň bankomatlarda nagt ýetmezçiligi bilen bagly problemalar bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny habar berdi. Şu günler Marada yenide nagt pul gytyldy diýip habarçy işleýän bankomatlaryň öňünde uzun nobatlaryň döreýänligini habar berdi. Tutuş Sakarçäge etrawyna diňe ýekece bankomat işleýär. Onuň öňünde 88 adam nobata ýazylypdyr. Mary şäherine ýagdaýlar gowy däl. Meniň özüm Marynyň Berens Sowda merkeziniň öňündäki bankomatdan pul nagtlaşdyrmak üçin 2 sagada golay garaşdym diýip habarçy aýtdy. Ol ençeme Maryly ýaşaýjy bilen geçiren gurrundeşliklerine salgylanyp Mary şäheriniň otly mendiline yerleşen bankomatyň öňünde 8-nji oktýabr güni 100den gowrak adamyň nobata ýazylanlygyny habar berdi. Lewap welaýatyna hem yerli ýaşaýjylar bankomatlary bilen bagly problemalara duçar bolýarlar. Hastaxanalarda, dermanxanalarda we beýleki möhüm döwlet edara kärhanalaryna nagtdäl hasaplaşyga değişli mümkinçilikleriň ýokdugy yerli ýaşaýjylaryň dürli kötençlikleri başdan geçirmeklerine sebäp bolýar. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň habarçysy 9-njy oktýabrda howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertlerini beren maglumatyny agdalýan problemalar şol sanly ilatyň nagt ýetmezçiligi nagtdäl hasaplaşyga değişli enjamlaryň oturdulmalygy we beýleki sosial ykdysady meseleler ençeme Lewaplynyň gadan çözülegine has köp daşary ýurtlara çykmaga ýykyn etmeklerine getirýär. Lewaply bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen geçiren gurrundeşligine zeýrenli. Bankomatlar işlemese tölew terminallary işlemese plastik kartlar näme gerek diýip Lewaply ýaşaýjy arzyny Azatlyga aýtdy. Häzir adamlar hatda mugallymlar we lukmanlar işlerini taşlap daşary döwletlere işe gidip başladylar diýip habarçy gurrun berdi. Beýleki tarapdan Türkiýe baran soň hem Türkmenistanyň käbir problemalar Türkmenistanlaryň ýygynyň galmaýar. 7-nji oktýabrda Azatlyk radiosy bilen gizlenlik şertlerini Türkiýeden habarlaşan Türkmenistanyň bir student mundan beýlek daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanyň studentlere Türkmenistanyň Western Union arkaly pul uratmak üçin täze çäklendirmeleriň girdilendigini habar berdi.